Ýylda her adam takminan 500 kilogram zirzi bildiň ýa. Zirzi bildiň 90 götürimi hapa dökülýän ýerlere ekidilýär. Diňe 5 götürimi bolsa gaýtadan işlenilýär. Zirzi bil taşlanylýan ýerleriň ýakylmagy netijesinde atmosfera zäherli maddalar bölünip çykýar. Zäherli maddalar ýagyş suwlary bilen garşyp toprağa düşýär. Şeýle de ýer asty suwlary hapalanýar. Biz ýaly suw içýäris. Howa arkaly zäherli maddalardan dem alýarys. Zäherlenen toprakda ýetişen önümleri ýer. Muňa öňüne näde bolmaly? Gaýtadan işlenilýän we gaýtadan işlenilmeýän zirzi bil bölmeli. Galyndylaryň 80 götürümini gaýtadan işlemek mümkin. Zyňylan galyndylardan täze önümleri öndürilýär. Russiýada müňe boly kärhana galındylary bölüp gaýtadan işleýär. Zirzi bili bölüp sığsak, onu gaýtadan işlenilýän galyndylaryň muktary artar. Galyndylaryň muktaryny azaltmagyň iň netijeli ýoly ulanmagy azaltmakdyr. Öýüňiň ýanyna zirzi bili bölüp sığmak üçin konteyner ýokmy? Recycle kartasy olary tapmaga ýardam eder. Galındylary bölmek we gaýtadan işlemäge tapşyrmak bilen biz zatlara ikinji ömür bagyş edýäs. Bu geljekki nesiller üçin tämiz planetany miras goýýas.